Salam Türkmen Portal web-saytynyň hormatly agzalary we tomoşaçylary. Durmuş duralagy satly gepleşigimiziň bu gezekki sanyny biz Aşgabat Sowda Medeni Dinjaliş merkezinde yerleşýän Sultan restoranyna ýazgy etmegi makul bildik. Bugünkü durmuş duralagy satly gepleşigimiziň bu gezekki mehmany kim diýip soraýar? Häzir tanış edin. Bilen daşlaşmaň. Yola düştüler, yol ortuna olanlar. Allah yarını. Yennemden Tayland falan kuyolana koşada karım ödenin ayı kurşun bağıtlanır ya. Hası arttırıyorlar, inatiyinlerim. At çapya mı, bağ çapya, ikiden diyen çapya. Yine bedirgen koşada kar. Yine arkada alıp yerde armadın bedirgeni bu edip. Koşada karı per vermeyecek okşaya. İnatiyinlerim yakvaniyleşler. Çapı yodadı, diyeten kazdı. Bedirgenin oldu, ardılı pellakadan birinci olup geçiyor. Gepleşigimiziň bugünkü mehmany Türkmenistanyň at gadanan jurnalisti Ana Bayram Paýaýew. Ana Bayram ağa biziň teklifimizi kabul edip biziň gepleşigimizde mehman bolýanyňyz üçin biz size köp sag bolsun aýdýar. Indi Ana Bayram ağa özüňizi jurnalist ýa-da teswirleýiji diýip hasaplaýaňyz. Haýsy biri? Birinji ýerde dur. Emin özüme var jurnalist diýip emin özüme baha berýän, jurnalist diýip baha berýän bol. Ýöne men açapsygyny görýänler bar, ýene diýenler bar, maňa açynat söýdiýär. Şoň üçin kädana degip açynat jurnalist diýip ýyllanýanlarym bolýar. Şeýlemi? O, ikisine birden aýdýanlar. Onuň indi başyna onu söz edil teswirleýiji diýip ýa-ni bir söhbet etdik-de gepleşigimiziň başyna intek zapisa başlaman kak. Men başta ýazýadym, pozýadym, birinji goşgum ýazýadym diýdiňiz şeýlemi? Onda birinji siz jurnalistika bilen meşgullandyňyz. Soň teswirleýiji soň boldyňyz şeýlemi? Onda siz teswirleýiji kärne diýip alaly, näli bardyňyz şeýle diýäň. Bu ömür Ýazýaňyz bir ýerden indi ýazmak, gürlemek başga bir zatda şondan niýet. Doğrudan aýtsam mara mikrofon maňa bir näýatansam däl-de. Ha, tak, näýatansam. Men dogry jurnalistika kärne ir döwürden başladym. Okuwçy döwürlemden ýel. 12 ýaşlarymdan eýem şowat biz döwrümizde pioner diýip, onuň madam taýar diýip gadet jurnallar bolurdy. Onuň etrafymyzda da etraf gadety bardy. Şowat Gydylbaýdakdy. Soň Leninizm ýoly boldy, soň ahal boldy. Şolarda men gysgaçyk materiallar ýazyp jurnalistika okuwçy döwrümden çağalyk döwründen eýem men baş goşdum. Ýöne bu atçylyga bolyn. Soň geldim men. Dogry 1987-nji ýylyň ahyrry aklaryna, men şonu köplenç 1988-nji ýylda bolýanna. Şondan bäri. Şoňa bir hili gyzykdym da, şu çağalyk döwürlemde. Saý sebäpden Ana Bayram ağa? Bir saý sebäp bolmagy mümkin ýöne. Ya gelip han sen barlak görani, sesiňem şeýle Ýok, diýdiler. ýok, ýöne şu wagtlar açapşyklaryny bir asynat jurnalist bardy, Pirol Garaýew diýip, bagyrýatan ýerýat boldy. Bir şeýle bir adamda. Şundan men haýyş etdim. Men o wagt dogry bir ýarym iş hakynda ýarym stavka telewizionyada işleýärdim anda o wagt. Fenagat bölüminde. Şonu bir taşarda üç oglanlar bilen dört kuna Pirol Garaýew geçip barýardy. Bana şundan barynda salamlaşdym. Tanıyan şeýle daşyndan şeýle gaýbana tanıyan açapşylar alyp barşyn diňleýän tipdirama. Onun barına Pirolağa dedim, bir yekaça haýyşdym marlay dedim. Aýda boldy. Aýerden Pirolağa yekaça tapar dedim, açapşygyna gurulak görýän dedim. Başynda dedim, açylyşyny etmem bolýar dedim. Açapşyk gurulak. Goýarýadym. Şunda yekaça tapar gurulak görsem bolýar dedim. Geldi de ol, mögdüm başlana diýdi. Size garanky bolmadymy? Onu tekstin ýazyp geldi maňa giýişdirin diýdi. Onuň bolýar. Onuň näme gazetde işläp ýören men onuň taşyndan näme telewizionyda da fenagat bölüminde gepleşigi taýýarlaýardym. Montajynda adamda Kemal özüm. Bu işler söýlenýän oturup özüm ýetişdirýärdim de. Alyp barjy bolýardym. Awtorlaryň gepleşiklerini alyp barýardym. Göni ýaýlym arkaly alyp barýardym.
Onun men için gelmer yemede qaranqı bolmadı ýöne şu at çapşygyny uruladım geldi. Gel oğul diýdi. Onu şu tekstini ýazyp bardım. Onu an getir tekstini dedi. Bal başla diýdi. O tekstde qad okawat. Öwretmediler. Tekstde gene iderlawat ýurda. Ýödýän zadyň näme ol? İlkdugmy hem diýme. Sana tekst gerek däl dedi. Bar otkun dinç gün bar dedi. Başlaya dedi. Tez gurula diýdi. Şunda qalp başyňa. Aýnyň birinji men açdym. Ödem owat göni aýlymdy. Göni fire ödýärdi. Onuň açdym, birinji çapşam alyp bardym dedi. Mene de pýurla dedim, bulan alyp barşym bir göreýin dedim. Ýanyna oturup dedim. Ondan soň ýok, şu at boldy. Birinjini alyp bardım. Bol ikinjini alyp bardım, üçünjini alyp bardım. O atlar näme? At çapşygyny gürleýän oglanlar bardy. Ana sapardyr Jumhurov bardy, onuň Aman Muhammed Şarif bardy. Onu Kuwat Profet Murad bardy, onun başga da oglanlar bardy. Atlar şu adamyň akydamda däller. Ine şu oglanlar bilen gürleşip gedek-gedegine gürlenýär da. Şeýit ondan gidiberdi. Sen boljak şunu dedi. Sen dedi indiki diýen şunam gellidi. Şeýdi ondan şeýit ömrünimde gidiberdim. Bir eden rady meni öz başyma goýberdi. Öz erkime goýberdi. Ne biz gürlemede atlar öz erkine goýberdi. Seni öz erkime dur eýdik gürleme, beýdik gürleme. Dur bu tane deýdi. Dur näme? Şoňal saklamat. Oglaryň başyna orak goýberdi. Bar gürleberdi. Sen öz erkine bolsaň, sen özüňe heme jogapkärçiligiň artýar. Hemen bir joşunly ýemediň şeýdi ondan gidiberdi. Şondan närim şeýdi. Dogryň arasyna bir bäşiltil dogry bir bewşoňlyk düşdi bolup ýene saran soňundan ýene çağırdılar. Şumat inne o diýenler de tomaşaçylar gepleşiň başyda inne. Yani köpümiz köp dinleýijilerine atçapşygy ülfer dinleýänlerim siziň daş keşfiňizi bilen oklar da any bayramaga şeýleme atçapşyk hakda, ses hakda, jurnalistika, teswirleýiji şey diýenlerler. Ine biz şu jaga ýerde bir atçapşyk başlany diýen sözüňiz bara. Şu ähengde gowy diýip bir gürläp beräýin. Onu diýsinler, "He, ol adam eken." Şu murtna kirdi. Bir başynda diýin, onu gepleşigimiz dowam edeli. Şu diňe şu giýirsin aýdyp beräýin. Giýirde bir owadan edip atlar başlamagyň kaby gürleýäňi-de şu sözüňiz, ha. Bole başardygyndan edip beräýin, oturan ýerim başgarak ýer, atmosfera taň azda kene bir täsir edýär, atlardyň adetdiň ruhun göterilýär, çapwarlar bar, atlar bar, saatlar eýem şol atmosfera sen kurşa bolýar da. Men oňarşynda başardygymdan edip beräýin. Assalamu alaykum asmany asuda, zemini ziyada. Bir karar döwletiň täze kalkynşy ýamynyň mehriban adamlary. Ene bugün Aşgabat atçylyk sport toplumynyň nowatdaky toý güni. Bugünkü toý gününde siz kerimli türkmen topragyna getirilip ýetişdirilen beýişde atlaryň çapşyklaryna sine ederdiňiz. Ýa-galanym şeýle gidip berýär. Şeýdi. Onu hormatly tomaşaçylar, hormatly Türkmen portal web-saytymyzyň agzalary, bugünkü mehmanymyza eýem size kimdigi tanış olanlar hälen adyny aýtdym beh, bu adam kimkä diýip pikirlenýän soragyňyza jogap alansyňyz diýip umyd edýän. Inne şeýlerek sowal. Jurnalistikada we atçapşyklaryny teswirlemekde ana bayram ağa näçe ýyl tejribeňiz bar? Hersi aýratyn bolýar-da, siz birinji jurnalistika başda başladym. Hawa. Indi men jurnalistika amykly gelen wagtym 1972-nji ýylyň 1-nji oktýabryna men şu ýetramyza gaziýet çykýar, ýetrap gaziýety. Şoňa men işe çağırdylar. Fotohabarçy edip. Fotohabarçy. Onu fotohabarçy edip işler şondan bäri mene şu galam ucundan çörek gelýän. Onun ýöne dogry şu men fotohabarçy bolmadymdan öňe men gaziýetlere suratym ugradiýadym, oňdaşynyň materialym ýazýadym, makalajyklar ýazýadym, zat edýadym. Şonu arada aktarmy bir ýer gitmeli bolsa da, aýt bir adam bilen çöle gitmeli bolýar, dağa gitmeli bolýar. Şonu diňe men ýöküdüm ogradyrdy. Sen nidi ýazbam bilýän dedi, suratyny bilýän dedi. Ikademim näme çek helak edip dedi. Sen özüň iknime ýetişdirdi. Onu fotoreportajda taýinlap suraty düşüren after diýip şeýdi onu. Näşe? Ýöne atlary da onuň 1900 ýan kaçmel 1988-nji ýylyna şu amykylla şonu hem oňdaşyndan ýa-da işimiň daşyndan taňryalykny işläp berdim men. 20 kärmilla. Soňundan dogry zähmetimi açyk emetdiler, bir hak eştek beri uğradylar. Sağ bolsunlar owa.
Onda ana bayrama at çapışıklar dowam edýän pursaty siz çapyk suwara da atyň eýesine de hatda atlaň özüne de baha berýäňiz. Ol bolaýmylda da sebäbi näçil bäri açapşyklaryň tesirlep berdiň. Ondaşyndan her mewzumda mesela maýdaly ýat mewzumda bolsa soňra ola güýzgi mewzumda dışkyş edýär. Hazır kenesi gözüňde surat galýa da şol atlaň aşalatlar näýlerak çapdy. Onuň çapsuwarlary hem tanýar. Onuň haýsy ata haýsy çapsuwar atlandy. Şeýle. Ha, eýem ten göz garaşan, öz çaklamaň bar. Çaklamaňyz Özüňde çaklama bar. O näme? Toy barýan jan köýerler hem birek bilen toy jedellerini gurýarlar. Sen bir aty belleýän, ol bir aty belleýär. Ana olat birinji geler diýip, bulat birinji geler diýip. Sen özüňde de sen tesirlep oturgaňam diýen da. Olaty çapyk gelýär, ol açyk orta urprakdan gelýän ol kädiriň häsiýeti bardy. Şol at bilen orta urprakdan goý berýär atyny. Mendiller geçti taýanyň orny ütkedi, öňe insan köwrümden soň ana eýem öňden gelýän bolay ýa-da. Ana eýem. O şu atlarym bar, adamlar ýalak. Adamda nälik kylyk häsiýet bar bolsa, atlamyzda da bar. Eýem çapyk suwaryňam duýulsyn duýýar diýen. Çapyk ony atlanyp ber, minip ber, bilýär da ony. Seýde aýdýar şoň alapdyna. Plança mendilge çaňdan diýär, şo taýda diýär, bir devsilek goý ber diýär. Ony gurulşýarlar hem diýerler. Gurulşýar, gamçyrmalarlar. At dilinde adam kategoriya var. Kategoriya. Adamdan emetten ha. Duygu rol. Adamda nälik häsiýet bar bolsa bar. Ine meselem aýdaly adam öýkelep bilýär. Hawa. Öýkelýär ha. Onu qahar gelýär. Hawa. Onu begenýär. Hawa. Atda da şoňa häsiýet bar. Ba ha. Ha gulaklaryny keýerdip ne şeýdip çar paýa galyp begenine gözüni tüzüp qahar gelenjek. Gözüni tüzüp şeýdip o ýa bir şey kategoriya öýkelýär. Adamda nälik häsiýet. Gurulap bilen akjana bor. Hawa, ýa siz şol gurulap oturgaňyz duýýaňyzmy? Gurulup durdy. Dünyamda monitorum bar, maňa golaýdan berýärler. Bayrak gowşurmaga gelýär atlar. Hawa. Şunnaky borçlaryny gördüm, şonu käme özüm haýyş edýän fizerstörnün. Hawa. Plan taýdy goý bersene diýende. Eýem saatlara görä şolar eýem. Geç barýakady hereketi ütge. Men durulamak şoň alaka. Görýän atdy görüp durdum-da hereketi ütge käbir saatan at çapan saady bolýar. Ýani Nur Almamedin käbir joşguny saatlar bar, ilendirip barýar. Jan alyp bar atlarym jeýdi. Meniň durulmagy gidip barýan jeýip bolýar. Onda gidip barýan. Kämal bir ýerinden turup durulan atlarym bolýar. Özüň bilen akda şoň içine berilýärdi. Ana soň kaptanyn böwrüme dürtüp diýär, aç göçürak. Otur sen. Şoň alaka atlarym bolýar diýär. Ata kessi oglu halal diýipdirler. No, bar şoň ýalnakal. Bar şoň ýalnakal. Onuň ne çağılaňyz bardyr, maşgalaňyzda. Şoň akalam ýa maşgalaňda. Atlary görüp şeýle diýäňiz bar, maşgalaňyzda. Bam edilsiz ýalyk. Tesirlejilgimi? Tesirleji. Edil şoň akaly eýerajak maşgalaňda amma ýok. Ýok, ha. Siz görüp menim kakam ýaly bolaýsam. Ýok, oňa mara bir özüňde süýü gerekdi. Olam bir Hudaý tarapyn berlýär kadýan, mene bilemek bolsa, şo süýgü bolsa, şo ahlas bolsa, bularda başga zatlar. Emrine başga. Diýjek bolýan men at çapyşyk görkezilýär. Meni özüm bilip durun siziň sesiňizde. Bilýäňizmi? Onuň öýde çağalar, olaram eşitýändir elbetde bilýärler. Siz bolýan. Belki menem oturup kakamyň ýanyna öwrenýän. Yo, oňa alakat. Ýöne ştadan tawalyňdan daşgar şeyler bir adam aýda indi. Goňşym bar. Ha, goňşym. Tawa klasaşym 10 ýyl biloqa. Klasaşym Hojamrat Annaýew diýär. Şu wagt şu gep ýaşaňyzmy görmegim mümkin ýa. Görmegden o görkezler men ýazyp alyp. Ne tip bar? Allah ýol berse. Gadyada material ýatsam. Telewizorda açapşyklaryny gürlämde de şoňa men boýunda goýan. Sen gaýrat etdi şu oku. Ba. Televizoram gör, açapşanam gör. Diňe tanqydy göz bilen gör diýär. Men tanqytly diýär. Soň maňa aýt. Kimçiligimi aýt diýär. Yüz görme diýär. Näme üçin goňşyňyz? Klasdaş goňşyň da ol. Näçiler gatnaşyp ber, edip ber. Onuň ol okýar. Okýar diýär, näme şu wagt çöle da gidilmeýärdi. Şopanlaryň arasyna barlýar, şolar bardy. Zarysowka, oçerkat ýerlerinde de şu elbette şu känrak ýadan gaýtalanlaryna qırqylyk ýyly kum depeler zaty, kum berişler qırqy. Şon bir küçük ýerde gaýtalanlaryna olsa başgaragam almaly söz baýlygyny köpeltmek üçin köpek gomaly, köp emetmeli ýazmaly.
şuňalakda qırqylygy luqum depelerini köprak gaýtalapsyň diye. Onu açapyş bolanda plan ýerde plan zat dedim, plan etdi, plan aýdy maňa. Men onu şu açapyş gutarya bol şoň kapitalynyň etýeni ýok. Aňa tarapdan aýlanyp marda boli. Şu daşarda işläp ýören bolsa, ýanyna durýan. Hani gördüňmi? Gördüm. Näme bellikleň bar aýdy. Aýtdyn menem. Ola munyň aýdy şuňalak zatlar diýär. Ha bol, maňa sapak bolýar. Onu sen özüň işleýär. Tümgatda bular özüň. Diýme ona siz tanqytdan gatwurmaýan. Gatwurmakmy tanqytlar berdinler. Ýöne irbet tarapyna däl. Sen düzelmeň üçin, sen dogry ýola düşmeň üçin, hat kämilleşmeň üçin, bu dogry kämilleşmäge de, sen ýokary derejelere ýetmäge de ulkemege de tanqyt diýilýär. Ýöne onu bir dogry ulanmaly tanqydym o. Hakyky O gözden çykkan beýlek tanqytlardan hakyky ýollaşlyk tanqytda. Dogry aýdýan, tanqyt hakynda geçdik bolýan ana bayrama. Köp halipalar çağırýarsa mehmançylyga bolýan şonda. Tanqyt hakynda söz açylanna, sowal berilenne gelnejeň diýerler. Siz näme üçin goňşy diýdiňiz, dostum diýdiňiz, gelnejem tanqyt bermeýärmi? Ýok, olam görýär, ha. O ýene ama aýlyk günlük eltilip duran bagana iýice berilip duran bagana bir de aşagalymanlyk ýok ýa-da. Niňe ýa-da? Ýöne oňa da men dogryna ýaryan, men dogry var, atçylyk baradaky temalardan öň bir hikayeleri, yumoreskalar, intermedialeri, söz oynatmalarının kän ýastyryny, şonu okap berýärdi. Dinliýär. Şeýle diýip. Onun käbirdatlar meni ýa gepleşip başlamak üçin öz ara gurrunda aýtdym, men durmuşdan alýan ýa-da ähli zatlarmy. Eş bagara gidip gelse de plan imarak bolsa da şu zatlar belli alýanyň adyny ütkediýän ýa-da men ýa-da aýpsyňla sen şey diýdi. On men gurrunda. Men ýa-da aýpsyňla sen näle diýenler. Sen üstüň bilen edin başga birini oda diýen şoňa ýa-da ýani onu köşeşdirmeli, onu tadagat boldy. Ýöne dogry oňa olam dil ogruny gotaran türkmen dili edebiýat ogruny bilimli ýokary bilimli ýa-da Hojamurat Anaýew ýa onu tanqyt etdiýände men tanqydy gördüm. Tomaş etdiýänler onu onuň aýdy. Ene şuňalak diýip maňa onu gowy bolýar. Näşta şeyler ýok. Onu arka ýa kämilleşmeň bolýar. Tanqytdan çekinmeler. Gatwurmalar. Tanqyt aýdylanna. Inne ana bayrama açapyşyklar başlamazdan ozal siz ene ýa dowam edýän pursatlar şeýle aýdýan sözüňiz bar. Atlar dogry ýola düşdiler ýa-da salgymdan saýlanan bedewler onuň at şaparmy ýa bagyt şapar. Şo sözlerine atlary bedew atlar häsiýetname berýäňizler şeýdip siziň öz söz baýlygyňyzmy ýa-da näleýin size şeýle Yok, men tekst diýilen zat men ulany bilemek açapşykda. Sakynyp oturýan şu gepleşik ýazak bolanda, han şunu oka diýsem men sakynyp okaryn. Okaryn bir kitap bir iki şeýle geçsem okaryn bolýany. Özüň urlap oturýan ýygyderli bolýar da şeýle. Sana jogşun berýär. Onda siziň şu jurnalistika nemäňiz hem kömek etýändir, ha? Olam kömek edýär bol men dogry aýtsam bar ene ata degişli goşgular bolýar. Ya payema boldun, goşgu boldun, hikaye boldun, ha. Ya olmadı. Şu näme degişli boldy da makale boldun, material boldun, goçyryk boldun. Alýan ýa. Okuyan da şolar. Şoň içinden goşgu payema bolan, ýekeje ýetirip maňa ýarasa. Şonu men aýryty belli bolýar. Soňanyň daşyna goýup ýaçala ýene köpelden özünçe baýlaşdyrýan şonu. Tyllaý günüň şöhlüsini şugla saçýan bedewler diýär. Näme günüň nuruny ýewşüň atýardy. Ennami. Açap gelýär, hasymek derliýär bar, ýewşüň atyp durdy. Ana durdy. Birden ýemeğe gelýär, birine käbinin goşgyny okýanda näme? Güller gülü ýysamasa bu tebigat niçik bolar diýip oradur atagan goşgyny goşgy bardy. Goşgyny goşgy bar. Güller gülü ýysamasa bu tebigat niçik bolar diýip güller gülü ýysamasa diýdi. Gyýydyň ady güller, bular gülü ýysamasa niçik bar. Şoňa birden güllüň arasyny geçip barýar da atlar tügeleme bir açık spor toplumlaryň meýdançalary, garalary, ähli ýerleri gulgudarlygy betlenen owadan
Birden şolun ağırdan geçip baraya kadar sen joş ýa-da sana geleýär diline. Etjekdip edip bolan o käbir sözlere. Atçap gelýär bar. Atçap ýa-ma bagçap ýa ikdem deň çap ýa birden geleýär diline. Ene şon neme atlan has boloýdan alan mentor meni görýän ýa-da bilýän çapşyk edip bolýar. Şo sözleri diýä käňiz atlan duýgusyny gözlerinden duýup bilýäňizmi? Şolar şo sözleri eşitip. Men şu wagt şolar tolgun ýa diýäňiz, käwat baharly diýäňiz şeýle. Telewizore berilip durda ha. Onu kädiýe oğlanyň käde. Agam diýe öwgül sözlerim aýda wer başyny atlarynda goşulmaka diýdi. Onu telewizorda gurulýan gurulanyň bardy şu atçapşana barýan tomaşaçylar bar. Şolar hem bir eşitip dur şonu. Şolary da bile bar ýa ikisine. Paralel gidiýär. Şeýle. Onun çapı ýodatyndan barýan atlarym eşitip durlar. Aňyrdan gelýänlerim o eşitip durlar. Onun bayrak goşulýan meýdança bar. Bayrak atýa aýna näme adyna bir gowur. Bir hoşuma sözler aýtsaň aýna oýnak bap durlar. Ay sözler aýtsaň. Duýýaňyzmy şolaň begenişini, tolgunşyny diýýän sözden o aramy diýen açygyrak bolýan sarın ol ýürüşinden bildirýär-de. Ýa başgaça ýörýär. Aýaga apşana ýa ütgýär. Ýere diýmeýän ýaly bir ýer. Käbir has beter odan söz diýýär gelip duranlar. Şahyrlyň ýazgylaň emelerine bardyr. Plan naqiýy ýa gelmir ýerin gaýbanyny bolmany gelýär diýer. Şoňa ýüräne de bir ýerlik bir ýerin gaýbanyny bolmany gelýär ýaly. Oz basan aýaklar diýip bar ütýän sözler şeýle käwat. Bir ýerläp kuşlar kimin ýerläp hamana aýagy ýere diýmeýän şeýit gelýän ýaly. Hakyky ýa-da dogry aýdýan. Ana bayrama ene käwat otyrsyňyz onuň bir waka ýadyňyza düşüp öz-özüňiz ýylgyranyňyz duýman galýan pursatlaryňyz bolýarmy? Bolýar Kemal. Bolýar. Pursatlar. Ene şu wagt bir ada herede otyrdyň da şeýit bolýan. Sana bir hil tanşy bolýan hereketler. Şu wagt herediň ol bir hil sana tanşdy. Ondan sen şoňa herediň pikir edýän. Bir mahal sende de şoňa edil şoňa alakdaýly. O ýaş wagt edil şoňa alakdaýly. Şoňa meňdeşerä, kybapdaşyrak ýagdaýlar bolýar da bir ýylgyranyň duýman galýanlar bolýar. Näme ol otyrdyň diýip porýar. Aýtmalat ýadmasda bulaydyň diýenler. Onuň ana bayrama siz diňe Türkmenistan ýurdumyzda geçirilýän at çapyşyklary tesbirlediňizmi? Ya daşar ýurtlarda biziň atlarymyz daşar ýurtlarda çykyş etýärler ha. Ya at daşar ýurtlarda benim gözelligini görkezmek üçin sirkdäki atlama çykyş edýär. Ýöne 2012-nji ýylda 2013-nji ýylda Fransiýada 2 edep bolmak maňa näsip etdi. Şonu 2012-nji ýylda hormatly prezidentimiz bilen şo taýda duşmak, bir salamlaşmak näsip etdi. Şonu da o taýda ingliz atlary çapyldy. Ýöne biziň türkmen çapy warlanmagyň bir çykyş etdi. Birinçisinden Begens Prat Amratov çapdy. 12-nji ýylda, 2012-nji ýylda. Şonu da şo taýdan taýýarlyksyz, hiç ýyl taýýarlyk ýok, duýdansyz anwaram diýdi, häzir plansyny çapşykda diýdi. Begens Prat Amratov çapýar diýdi. Şonu tesbirlemeli diýdi. Duýdan. Aý bizden hem ýön şo tak baran atlar bilen tanışlyk bar, programy bar, elimizde zat bar. Onuň ýanymyzdaky emeler terjimechiden sorap, şu atym bir adamlar aýdyp bermäň şonda emelerdi. Şakır şonmara haýdap geçirip edildi bir 7 minut, 8 minut töwerek diýdi. Aňarda 10 minut diýdi. Sen şunu gurula diýdi. 10 minut gurula. 10 minut gurula diýdi. Aý taňa bar bir daşyrgurda baran mehman. Bizim näme? Gyrmyzy zonly, türkmen milli libatny. Telpekli bilimden goşaly jaýla, tiýirme goşakly. Gurbaýan çydyramydylar. Aýyny ona kamera çegil oglany başlagam diýdi. 20 minut bolu diýdi. Behedaý diýdiler. Durman guruladyňyz 20. Durman şo taýda gurulap, aý taň joşkun berýärdi. Şo abstanokalar bar, şo taýda ýagdaýlar bar. Şo ente ýene başlamak, atçapyş başlamak, ente Begens Prat başlamak ýöňünden taý onuň gerek ýerini aldynlar, gerek däliýerini aýyrdylar diýip. Ondan sonra soňuň bärik gelip kol jaňa diýerlerdi, haka diýip watanyna teňimen berdiler diýip. Tuwalama. Ondan Fransa döwleti. Fransiýadan şo taýda nimet gurulady. Ondan 2013-nji ýylda şo wagt şoňalak bir emeler bardy. Türkmenistanyň prezidentiniň Kuba ona munasip bolan çapy bar.
tasarrufta yani Fransa'da geçirilen triumfalını arka bayrağını alma uğruna yarışa katnaşmak hukuk kazanıyatta. Sonra yürütü çağkılık beriliyadi. 2012 yılda sonra ilk Begens Murat Ağa Murat münasip bolli o gitti. 13. yılda Toylu Murat Babay münasip bolli o gitti. Buna yeni meni uğrattılar. Sen neydi bu safar dedi bir çapışıkta dedi. Himmetin neydi gurulman dedi. Tutuş bardık. Tutuş sapığı. Şu vaat Fransa'da Fransız diline, İngiliz diline, Rus diline, Japon diline gipleş alınıp parlayan ekan. Men şu tayda 5. dille Türkmen diline gurulamak bağıtı. Men payımı, men netiyem işte. O şu tutuş at çapışığını şu taydan men gönü Aşkabada gelir yalettik de şu oğlanlar bilen kömek ettiler anırdaklar tuvalama. Şol gönü yaylım arkalı tavşırdık da berdik berdik 13. yılda. Olamanın ber bilen hem doğru biz Fransa'da gittik. Göründük onu berdi onu görüptürler. Oğullu da hatta diyorlar onun neme. Demek bir yönükte de öz atlarımızı çapıp yani şu tayda dören kıyınçılıkları tomarçılar bilmedi yana ettik de. Şeyleme. Sebebi bizdeki programı Fransız diline de ama Fransız dilini bilemem. Ne tercüme edip verdiler. Onun yanında tercümesi var. Ona da 24 tane at katnaşıyor. Bir çapışığı. O tayda da 9-10 çapışık böyle ha. Vay bu. Yani bir çapışığa 24 tane at katnaşıyor ama 24 atın bir at barada ne sanık malumat vermeli. Adını, atasının adını, inesinin adını aytmalı. Haysi renk var ona, haysi neler renk mi doğru. Onun haysi hocalığı değişli. Nira değişli alın bayrakları var o tayda. Programma sonra mı yadı yani kenarda. Onun seyit kim on çapısı var okum. Haysi devleti değişli. 9 tane malumat gerek bir at barada. Onun 9 tane 24'ün ne açı var? Onu yetişip olacak da. Onu başta şey ettik, 3-4 çap, bir tane çapışık şey ettik. Bella var mı şeyler var. Bu oraya alak derler. Onun tercümesi vardı yani. Tane dedim, başka şey işlerliydim. O ne ayıl işler. Onun ikimiz yerimiz çalıştık, bärik geçtiydim. Ortada var ki çıkmalı torçuk var. Onun yerimiz çalıştık da. Sen dedim, orça perevod et berdim. Olmadı mı orça diye de. Onun adı geliyor, oğlum şeyle tutuyan. Orçaydı. Ben onu Türkmen çay kaçıran gönü. Onu şeydim. Be. Neyse 7 çapışık şeydik geçtim yani. Sonra vakit onun mihmahana gelen yakarayıp durulmalı da vardı. Şeydim, tercüme ettik de perevod et. Şota şeydik ne alp vardı. Yani berdakilerden sonra yani ne eylek olacak dedim. Katı kolluyordum. Şeyden, bilirmen. İçilik da etmediler. Mikrofon şemal yemediye de şey ettim. Alıp çıktık da şeydim. Yönüne 5. dille Türkmen dili oldu da. Ola mene minneti beyamdan birinci gayetine. Taşarı yurtuna Avrupa'dan at şapsonu bunu alıp görmek. Türkmen at sanatlarına, Türkmen tamaracılarına yetirmek minneti beyamdan. Kremedenlersiniz ha Fransa'ydı. Yo, men kretmen duydan. Duydan ya. Bir karnaşlan bir toy diye de inlan biri, doğana olan inlan biri. Çotayda cangelli. Sırasına gelmeli, bari giyce gelip dokumentler düzeltip bir kun yediyananı manı gönü. Fransa'ya gidip. Gön Fransa'da değil mi? Şeydi bana ona. Ana bayram ağa, hormatly Türkmen Portal web-saytynyň agdalary we tomoşaçylary, bugün biz elbetde Aşgabat Sowda Medeni Jarşy Merkeziniň 3-nji gatyna yerleşýän Sultan restorany Türkmen bedewiniň milli bayram münasibetli toy saçagyny taýýarlapdyr. Ýörüti biz üçin we siz üçin eger mümkin bolsa Sultan restoranynyň aşpedy şol toy saçagyny biziň öňümizde getirýär häzir.
ana bayramaga ine görüşüňiz ýaly Sultan restorannyň toy tagamlary bilen tanış boldyňyz. Dadyma gördük şeýle däme? Göwnüňizde ýaradymy? Diýsen, tuwalama kan o. Tuwalama. Etler de agdyňda eräp dol şeýle gerek. Bir suwulna harda suwul soşnylar otlar ýa. Soşna tuwalama ina Sultan restoranyň aşperleri bar eken tuwalama. Her hile bir tilzimleri var eken nahar taýarlamaňa. Men ana ömrüme birinji gezek görýän. Tuwalama. Ellerem süýjeken. Dilleri ýaly ellerem süýjü tuwalama. Şeýle de ana bayramaga ine Aşgabat Sewda Medeniýet Jarş merkezinde ýerleşýän Sultan restoranyny bir şeýle bir aýratynlyk bar. Biziň ýurdumyzdaky restoranlarda ol çay ýok. Diňe Sultan restoranyna bar. Başga ýerde ýok. Başga ýerde ýok. Diňe Sultan restoranyny tapyp bilýäňiz. Näil çay? Hamilyon nohur çay diýip atlanyrdylar. Häzir men size taýýarlap bereýin. Ana bayramaga seret çay goýdum. Renkini görýäňiz, şeýlemi? Indi häzir şu çaýyň renkiniň ütgeşine seredim. Ýörüýte şoň üçin hamilyon diýip atlanyrdylar. Limon alias limonyň suwundan ene ene teredim renki gyzaryp barýar. Renki hawa ütgedi. Limon suwundan goýduk. Ene narpyz otuny atýas içine. Bu çay sağlygymyza peýdaly diýip şef power bize aýdypdy. Indi häzir siz tagamyny dadyp görüň. Sen getireni hani tawol cennet tawol. Hani aýdylan tagamyny. Gowmy, haladyňyzmy? Diýsen nohur çay. Nohur çay, hamilyon nohur çay diýip atlanyrlar. Renkini ütgeden soň hamilyon diýenlerler. Ýöne diňe renki bilen näl tapawutlanyp, aşgadanyňa, ýüregiňe sowuklamaňa, hemme ýeriňe şol saglygyň üçin peýdaly çaýlar, dürli otlardan taýýarlanan çay diýip atlanýar. Tüýs maňa gerek çay eken. Gerek çay. Ýüregi degişik boldy, aşgadan boldy. Noş bolsun ana bayramaga. Ine gördüňiz süýji tagamlaryny hawa datdyňyz, süýji hiç ýerde ýok çaýynyň datdyňyz, tuwalama noş bolsun ana bayramaga. Bizem şu ýerde ýene bir gezek Sultan restoranynyň ähli işgärlerini, şol sany şef poweryny bize şeýle hezmet hormat edeler üçin köp sag bolsun aýdýas we gepleşigimize dowam edäýelmi? Başlysyn. Ine ana bayramaga halk köpçüligini, köpçülige çykýaňyz sizi daş keşfiňizi ýaňam belledik. Köp adamlar tanamaýar. Şol at teswirleýiji, atlar teswirleýiji diýip tanamaýarlar. Ýöne şol tanamaýan adamlar siz köpçülige çykanyňyzda gürleşýäňizde şonu sesiňizden aňýarlarmy? Bir ýerde eşitdim ýa-da beh şol adammy diýip gabat geldim şeýle pursatlar. Gabat gelýär. Onu özüňizden soraýarlarmy? Onu agam diýip sen niýe maňa ýaman tanışla diýär. Ha. Onu gurlu diýerler däden. Bollu ne diýär? Ha, sen şu atçapçyda adammy diýip emme diýerler. Bir ýyl howa ýüz keşim tanamasalarym şu sesimden şuňarak tanýanlarlar da elbetde. Tanýanlarlar diýär. Sen agam bir ýerine meňde diýenler, sen bir tanışlaýdyn maňa diýerde gurulýan goly. Ya salam berip barýan sen kiçem bolany aňyrdan gelen deden salam alykum diýip sen salam bermeller. Şoňalakdan nira baranda da şoň agam diýen bir ýerde diýer. Tanışýalyk den. Şeýle pursatlar gabat gelýär diýip. Pursatlar käm gabat gelýär. Onuň ana bayramaga siziň ýanyňyzda ne şagirt hökmüne gelýän barmy? Siz ýaly ine özüňiz diýdiňizde men şo döwürler menim gürläp göräýin diýip barypdym diýip. Siz özüňiz ýaly siziň ýanyňyzda gelýänler barmy? Birläni kilan bar. Bar öwretýäňiz. Birläni kilan bar. Hawa şu wagtynda Türkmen telewizionynyň Türkmenistan sport telewizionyny işleyen şahat diýip bir kardeşimiz bar. Onu okap ýörýär ýokary okuw mektebinde. Şolyna agam diýip atlary höwesem bar diýip gelýär. Ha, atlary höwesem bar. Atlary höwesem bar. Onu da at çapşyklaryny şu teswirlemäge höwesem bar diýip gelýär. Başga da bar da gelýänler bolan. Bir käsinde höwes ýürekden bolmaly, ýürekden bolmasa wara ol bolanokda ýatama etsen bolanok. Hawa. Onun şolun ha şu hat bek imediýä, bir imrinýä, gatnyä, açan gelýän gelýär, arasyny öýdi, saglygyny sorap dur, jaňa dip dur, ýa bir bayramçylyk boldyna, otlap dur şahat dip. Ne şol oglanlara bar, onuň ýaşlyk teleýilimine bar, ategelli.
Recep Tayyip Erdoğan'ı yani yanımda ile koşuk ya da etti. Onu aydiyan da kabirdatlarına öz bilen zatlan barına bir kabirdatlarına çekip rağa etmeli, kabirdatlar kıyıklara etmeli. Te koşuğunu okuyada ol. Ağam diye sen yanına katnap diye benim asına solum atlar hakkında da gepleşiyor dedim öyle edip men bilen doğru bir kadar gepleşiyorum yetti. Menine sonum ben halife dip geliyor da gelenler. Benim sonuna şagirim dip bilenler. Onun İraq'ım derler bir nehatin ceyillerde. Emin numar 10 ilada 10 ilava olundu. Şunu alak yürütüne konkurs geçirdiler, benim çağırdılar, katnaştık. Şu at çapışıklarını tetvirleme için bir yaşları, şöyle oraya imreniyen yaş oğlunları çek bollukta. 72 tane, 77 tane oğlun geldi şu katnaşma. Ne bunun arasında bir toyda tamada olup görünüyor ama her hile var da ne kötçülük da. Şolong içinden hem saylap diskte de bir şey o dilleri var yerler arası olmalı ifire çıkandı. Müştahatların bağırlap şonun için ömür 7 tane ana allık 72 tane ademin içinden 7 tane sayla var. Sonra bunu yine son beğesti katna uğrattı. Onu oku onun mevkülüdür tayinlemel etmelilik onun şu uvateli eylemenler yürütü sapağım geçtik orada şey ona da bir insanla 2 tane kaldı bulamadı. Te özümde yeme olmalı. Şolum birim ne şu Çeperçilik Akademiyasında talipti da adı Batır. Çarif şu atı Migrat radyatında görülen Batır Çarif var. Şon bilen attas familiyadaş. Ama adı Batır familiya Çarif da. Şol oğlunun hüvvet pardı, gürliyadi. Kapkur yarışı geçirilerinde de imediyat kol. Son doğrusu olsa öz uğru oyuncu gidenlik hem görmekte. Şu adına Aşvaşarının bilmeyen etrafının Çeperçilik mektanına surat muallim oldu, işler gördü. Onun biri Medeniyet İnstitutu'nun okuyat şuvat tordu. Nur deyip kardeşimin oğlu bilene bunu da bağır diyeme yöne yığırarak. Mikrofonun anırtından geçen son yığıra oldun bilmiyordu. Hava doğraydı yani. Zaten tomaşa suyunu anandırmalı. Yani kan adam sen dinle oturdu. Ana bayram ağa atlar hakkında atlar bilen bağlanışıklı soruqlar yüze çıkanna köp tanayan adamlar ana bayram ağadan sorayın şol has genişleyin gurrun verir diyorlar. Ne oğlum bolma mümkün sebebi Ol hakikaten hem şeyleme. Bolyan vaxtlar bolya cennet. Sebebini aydınına Türkmen halkının billidir Kahraman Arkadağımın yazan kitaplar var. Kahraman Arkadağımın yazan atçılık barada yazan kitaplar bana Allah'ım ruhu coşkun verdi. Benim onun sonundan ruhlanıp atlar vardı yazıp uğradım, gıdıklanıp uğradım. Kitabım yazdınız mı atlar var? Atlar vardı yazdım o ağatlı Arkadağım deyip yürütü kitabım 2014 yılda Türkmen Devlet Neşriyat Kulluğu tarafından çaptan çıktı hava. Indi men diyecek bolýardy, men öýdüm maqtamakçy bolamakdy. Şu atlar barady, düýpli öwrünip ýazmalylar. Haňy Türkmen Atlar Döwlet Birleşigine barýan o ýerde bir topar kän ýyllar bar, ömrüni şonda geçiren adamlar bar. Allah berdi, ağa bardy, Kerim Ulu Bäşim bar. Onun kän içinde işgärler bardy, onun haýsy ýerin adyny agzap çykjak da kän olar köplük. Şolong ýanyna bar. Şu maglumatlar agdyryp, dörüp aňyrtyny göz ýetirip, belleştirip, dokumentlerini dörüp, ähli ýemeler gerekli atlar alyp jemläp, men şey ýazy, sen aňyňda gowy alýada onu. Birden gyssan ýa-da telefonu diýerlerde, şuňa alaq diýer, ýa ýa-da sinaga taýinlanýar ýa bolmadan bir şuňa alaq gyrsa walýada çykdy, näile gaşo diýende, menen öz bilýän zatlarym aýdýan, gysgana. Şuna kenne onu şo diýilýär. Yani öz bilýän zatlarym aýdýan, bilmeýän zatlarym dogry ana Ali Palam vardır. Türkmen Atlar Döwlet Birleşigindäki şolar talgy berýän şolaryny aýdar. Ýöne öz bilýän zadymy menem olardan öwrenýän. Ana olardan öwrenýän menem ýyle sen tordum men sana da aýtmaly, ona da aýtmaly. Kim tordy aýtmaly. Onda diýmek siz atlar hakynda kitabymyzdan bar ekeni şeýle. Bir size onda şu pursatda edil gepleşýärmiň şu ýerine galamyň ujunyň ýetip bolmagyny arzu edýär. Ana bayram ağa. Şagirdleriňizem onda gelip soraýarlar, öwretdim diýmek şagirdleriňizem bar. Şeýle hasapda. Sizem halifalyk işini ýerine ýetirýäňiz. Edil dola ýöz başyny alyp gidaýany okulýany şol ora ýykylyp taýinlanýarlar da. Taýýarlaýar. Ana bayram ağa, ene eliňizde
geçmişden düzeltmäge ýekeje mümkinçiligiňiz bar bolsa näme düzeltirdiniz? Şu wada çenle eden işimden var, akbarın çeken işime yok mu? Ha. Şöyle işi oňarmandyryny o. Yani baran işimin soňra çen aljaga bolýan, soňra ýokuna ýerime ýok gadýan. Özüňiz şo kanagatlanar derejede ýetmeli, mendiliňizde ýetýäňiz ha. Bir häsiýet bar da men şu eden işimden lezzet alma diýilýär ha. Men şu öýde boş wagtym yer işlerine de güýmenme gowy. Ot ýokmaga ýorumjyma, ýaman gowy ýerler ýerle diýär. Berkim geň göri, bak muňa alam ýorumjy ýyglaýamaýdy. Şeýle. Düýükden ýygýan näşeýdi. Soňra ýa bolmasa bir başga bir ýerde etdim, ýa bir zatlar otadym ha, bizim bilen garalarynda zatlaryny tiýim arlaşdyrdym, otadym ýa arasaçylyk işlerini geçirdim. Garasyna geçip bir dem alýan da seredip, şoňa seredip şonu lezzet alman gowy ýa şey. Eden işim görmýär. Şu seredip ýa bolmasa guruluşygam etdim men dogurdy. Ýetadi. Oturan göktüpde oturan jam öýdüm şu elim bilen gorup öz eliňiz bilen kerpiçlerini çekip daha şonu lezzet alıp eden işin görnýärdi, şonu lezzet aladym diýilýär. Garaz onu düzeltmeli bolsa ýok sizde ha. Mena plan değil täwlik goýberdim derýäli. Mol bolon bolmagy mümkin. Ýöne akbar çekerçe bilemakda menne. Meňe ýadymy şonu. Özüňizde halamaýan häsiýetiňiz. Özümde halamaýan häsiýetim. Käbir haratlarda öýköleklük. Ha, öýkelek. Ulam boldum howy. Ýöne derreg ýadylýan. Şonym howy. Senin adamdan öýkelek Ýok, bilýän. senin adamdan näme? Has Özünden näme öýkelek bilýän käma. Bir işe de otur. Bolanokda. Näme bolar bolmaly ama han bol han haýda diýip. Öz-özüne oturup özüň gaharadan öýkelek. Onu ene siz teswirçi atlan ýarşlaryny çapyk suwar teswirleýär diýip şu hakynda gurrun etdik teswirçi kökmünde. Özüňizi 3 sözde teswirlemeli ise özüňizi. Ha, 3 sözde. Hawa. Olar haýsy bolardy? Özüňiz 3 sözde. Hany pikirleriňiz? Sowalyňa men üçin ýaman agyrrakdy we näil özüň bir hep ýugýan ýalagam bolýar, matamlaýan ýaly. Dogry aýtmany, hakykaty ýazmany gowar ýany ediňiz. Durmuşdan alýanna men başda degişmeleri, hekaýeleri, intermediýeleri, teýdanatmalaryny ýadymdadyr. Durmuşdan alýanna hakykat. Şoň üçin hakyky bolsa kimdälle tagamit köşk bolýar hakyky adam. Hananna özüňiz bir 3 söz bilen teswirläriň. Başga ýer teswirlese gowam gadýan men. Özüňiz. Onuň siz teswirläň, onuň tomaşaçylar siz tanaýan dostum diýdiňiz ýa-ni aýdar da. Özüm näil teswirlesem kam Allah janlarym. Birinji bilen amara men durmuşda şu hatlarym bolýar-da bir makala ýazmaly boldy, oçak ýazmaly boldy. Gaptalyndan men fotoaparat aýramakda. Men özümi suratçy ýalak duýýan halatlarda. Hem jurnalist, hem fotojurnalist diýýäňem bolýar diýen ýaly ýetadi rahmet diýelim jurnalistikada şu fotografarçylykdan başlandy. Ondan oğlundan degişip ýaly açsynat jurnalistim diýýärler de şoňa. Ýuka ýürek. Yüreğim yuqa. On men dolu boynalyan. Qatyr begensem bir bodulayan halatly men bolmandyrynak. Qatyr ejidler yani begensem. Onun qynan tamam şeýle. Bir ýerine qynanan ýerine qynany bilýän. Begenen ýerine begen çoň derden paýlaşy bilýän. O bir Türkçeýänlen bilen ýürekdeş bolmaga çalyşýan. Käme olara bir hiç ýer bar. Kesewet bilen ya qiyawet bilen qarasym gelena. Ýüdlöý seredemek. Ýüdlöý seredemek şolara. Ýa-ni ýüregim berip gurlaşanda da şolar bilen. Şolar ýaly ananjaň özüme. Biram ananjaň. Ananjaň. Diýmek ýuka ýürek. Ýa-wa. Ananjaň. Ana bayram ağa. Psikologlaryň biri enliklerimiz biziň ömrümizde täsir edýär diýär.
enliklerimiz bizim ömrümüze täsir edýär. Bu soraga bu barada siziň öz pikiriňiz näle? Enliklerimiz bizim özümüze täsir täsir edýär. Siziň pikiriňiz? Ömrüne täsir etmek mümkün. Ine şu wagt men dörejülük bilen meşgullanyp başlamda şoň täsirine çykyr, şoň ahyryna çenli ýetjek bolýanlar. Käme halla ýadyp otyr. Günortaňlyk naharmy 3-4 barýan wagtlar bar. Käme on geçip akşamlyga iýýän wagtlar bolýar. Onu ýene bir ýagdaýlar bolýar. Gije uda oturup işlene ýerim. Käme o kompýuteryň başynda oturýan ýa ellen ýadylýan döwürleri işläp gije bir wagtyna çenli bolýar. Onu ýene bir özünde şoň ýalak bir ýagdaýlar bolýardy. Ine birden ýatyrdyň da şeýle. Ine bir ýerden gelýän goňşyňa çykýan bir çaý içlikden gelýän, çaý içip gelýän, gümür ýamrat goňşy arapda şeýle gelýän. Ýatýan ýerine birden bir zat ýadyna şeý oýanýan. Kelläň bir pikirler gelýär-de. Turup men şo kagada alam ýamda goýadym. Men şol çyrany ýakmagy howlugyan kähalatlar, şol belleštirýän. Şolar ýazýar şeý. Ine şunu aýdymda bir waka ýadyma düşýär. Yani hocam rahat anlayıp deydin. Şolardan geldim. Doğru geldim bolin. Näme tarif diýdi yani o näme tarifin diýdi. Multfilm üçin ýadan saady bar eken. Ama adı taýçana eken. Şu saady dinläp ýan ýerme geçip şu saady dinläp ýatyr güdüňmi bir inesiniň ýanyny bökçökläp ýören taýçana güdüňmi gelýär şu sadyň täsiri bilen. Şu güdüňmi ay irkilipdim şeýle. Birden gözüm açdym. Gün çyrağını ýakmanyň ýankyda çykma taýçanak şeý diýdi. Ýa gödüňme gelýän zatlar şeýistirip ýastyryn daha şeýistiryn. Bunu ýene goýdum. Ýene ýatjak bolan ýatyp bilemem. Ýamaşgan turup şonu list ýarym töwerek boldy, bir kagyd ýarty boldy şeýdip. Şolun agatly arkadagym diýen kitabymda bardyr şol. Şu agatly arkadagym diýen kitap taýçanak diýip bir ýeme bardyr. Eterçik bardyr. Şol şeý sadyň täsiri atdyny bir gejede dörenýär. Şuň alakatlarym bolýar. Garat siz alalaşýaňyz şu söz bilen psikologlar. Anna Bayram aga şu sowallar bilen süýç tagamlardan datdyk. Holtan restorana ýene bir gelek sag bolsun aýdýar. Gepleşigimizi jemleýär. Şu pursatda bir arzularyňyz bardyr, ýaşlary teswirleýiji ýaşlary maslahatlaryňyz bardyr. Eger mümkin bolsa biziň kameramyz arkaly ýetirip bilersiňiz. İlk bilen amara şu taýarlan gepleşigim Türkmen portalyň dörejülük toporunyň taýarlan şu gepleşigi Türkmen bedewiniň milli bayramyna maşyn. Geç ýazga diýäňizde. Şoň üçin men ilk bilen amara şu ähli aşnatlamaly halkymyzy, gahryman arkadaly ferdarmyzy Türkmen bedewiniň milli bayramy bilen tüýsürekden gutlaýan. Janlaryny da başlaryny belent bolmagyny goý ilmidama bedewatlar kimin sagdyn boldunlar, diňe bedewatlar ýaly ýöňe hereket etsinler. Galy bersedini alp barjalara, ýa-ni teswirlejilere etjek ýemem, haýşdym etjek bir oňordan maslahatlanmaýdaýyn. Alp barjalar teswirleji, olar halkyň adamty bolýar, halkyň ýöňüne çykýarlar-da, arasynda bolýarlar. Şoň üçin köpçülük bilen iş talaşanyňda kesbel bolmaly. Miweli agazyň başaşak diýär-de şoň üçin her hilek adamlar bar, her hilek häsiýetdäki adamlar eten gawat gelýär. Şoň üçin kesbel bolmaly, geçirimli bolmaly. Oňardan şolaň bir ýüregine täsir eder ýaly. Şolary bir özüne çeker ýaly. Söz baýlygyny artdyryp kän okumaly, oňardan kän okumaly. Inne ugurdan sen habarly bolmaly. Gatyň öňüne çykyp gurulýan bolsaň, teswirleýän bolsaň, sen hadyl toý geçirleýär, ýene bir toýlar geçirleýär. Hökman biziň geçirleýän toýlarymyzdy atlarsyz gödüňe getirmek mümkindir. Sebäp toýlarymyzyň biregi bizim beşte agaltek atlarymyz. Şoň üçin atlar wagt etjek boldy. Atlar bardy diýişli ähli maglumatlarym, ähli bir aýdylýan sözlerim, nakyllarim, hemmedim goşgylarym, hemme atlar bilip durmalylar. Dogry aýdýar.
Ana bayram ağa owadan arzuwlaryňyz hasy bolsun. Maslahatlaryňyzy düşünem. Size sag bolsun aýdýar. Gepleşigimize gelip biz bilen söhbetde şolaryňyzy düşünem. Minnetdarlygymyzy bildirýäs we Türkmen portal websaýty şeýle-de Sultan restorany ýörükde mihmanymyz üçin sowgat taýýarlady. Eger mümkin bolsa, häzir şu sowgatlar size gowşuraýyn. Sultan restoranynyň adyndan kabul edin. Sağ ol. Süýjülükler. Bolsa süýjü daýmalla. Hawa. Bolsa Türkmen portal websaýtymyzyň adyndan ýörükde sizin üçin sowgat. Men aýany goşa-goşadan beýinirdi. Sağ ol. Şunun bilen gepleşigimizi geçirip gutarýar. Hormatly Türkmen portal websaýtymyzyň agzalary we tomoşaçylary. Bugünkü taýýarlanan gepleşigimiz şulardan ibaret. Biz bolsa siz bilen hoşlaşamyzok. Sebäbi Türkmen portal hemişe online. Türkmen portal siziň iň ygtybarly maglumat çeşmeňizdir. Sag bolun.